Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Mehriban ýaşlar, Atavatan habarlary gepleşigimizde biz size dünýäniň abraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýigderli ýetirmegi dowam edýäris. Bilşiňiz ýaly, ýaş oglanlar gyzlarymyz ýurdumyzda we dünýäniň durly künjeklerini bilmälýärler. Şonda daşar ýurtda alynan ýokary okuw mekdepleriniň diplomynyň Türkmenistanda ikrar edilmegi üçin ýuri tefanowdak okuw mektepleri bolmalydyr. Biz size öň Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Ukrainanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Hytaýyň sanawyna giren ýokary okuw mektepleriniň sanawyny ýetiripdik. Olar baradaky video habarymyzy kanalymyzda tapyp bilersiňiz. Habarymyza başlamazdan öňe daşary ýurtda bilim almak isleg bilýän ýaşlarymyzy ingliz dilini özleşdirmek üçin zerur bolup durýan gymmatlyklaryň biri sözlük bolup durýar. Bu babatda Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň möhüm taslamasy bolan 4 dilde gürleýän we online makul sözlük. Bu sözlüğü Google Play Market'ten anfatlyk bilen ýükläp alyp bilersiňiz. Geliňinde bolsa Germaniýanyň abraýly ýokary okuw mektepleri baradaky habarymyzy dowam edelim. Egerde araňyzda Germaniýada bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa we Germaniýanyň haýsy ýokary okuw mektepleri şo sanawda bardygy baradaky soraglar sizi gyzyklandyrýan bolsa, şo sanawy şu video habarymyzyň aşagyna size ýetirir. Hormatly tamaşaçylarymyz, daşar ýurtda bilim almak üçin resminamalaryň terjimesi boýunça makul hymmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Mehriban müştaklarymyz, ýa-da belläp geçişimiz ýaly. Biz size eýýän bir näçe döwletiň ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetirdik. Egerde sizi bu döwletden daşgary başga ýurtlaryň ýokary okuw mektepleri gyzyklandyrýan bolsa, kommentariýada belläp geçiň. İnglisçe bagtda şu ýurtlaryň sanawyny biz size ýetirer. Mehriban ýaş müştaklarymyz, egerde siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Mehriban ýaş müştaklarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmak unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýärçek. Hoş, sag bolun.